Küýledim watan. Topraň basyp ýalaň dawany, mekanyňda gezmek isledim watan. Atadan toplanan garpaz gawynyň şiiretin aktaryp iýsedim watan. Hatar gelen paslyňa gurban. Howaňdan dem alsam derdime derman. Ornuň tutmaz dünýä toplanan harman. Bugün neden seni küýsedim watan. Gaşyňda garyň bar çagalar toplan. Anansaň saýaňda arkaýyn ýatýan. Ülkemde alyssa gamlara watjan. Bugün seni beýçak küýsedim watan. Ýazlaryň bezeýär baýır daglary, gülleri büreýär ähli baglary. Älim oşur dogur şapak çaglary, ýene şonu görmek isledim watan. Tomsuň juwdasy bar gazganyň açna, buğdoýlaň hoşaty hersi bir parça. Gün gazanyna bag saýasyna gaça, goýnuňda derlemek isledim watan. Senne gelen güýdüm täsin ogadyn, yürekde howsala ýansa sogadyn. Garaşsyz bitarap ýurdum awadan, bugün seni beýçak küýsedim watan. Awtory Azat Nazarow.